Var George'un üstünde. Otur. Toyam gidip dur. Benim sağda dostum. En tek sağdalıktan ziyan çekilen yoktu ya. Kur'an'a da değil. Şu koşuyu dörüyüşüm bilen. Yadımda. Hala. Mergen halife bilen Cuma ýamyna Fahir aramyzda halife bir sırkow hallady. Şonu öýüne ziyarata bardyk. Şonu Cuma ýamyna Fahir gurrunmada Qurbanada ýeri bilen hatrofda Tuhan adly tanşymadan ojogna toýa bardyk diýdi. Şonu Allah ýerdagada toýda alyp barsyken. Şonu Cuma janada taňa şundan soň söz berjekdirin diýdi bolýan. Şonu Qurbanada ýeri salfiyetden uýdyna bir zatlar ýazdyda men adymdan okady diýdi. No şu salfiyetden uýdyna da entek sadalykdan ziyan çeken ýok. Sada bolsun ogluňyz gyýdyňyz diýip ýazylgy durdy diýe. Şo goşuň adyny da näme goýulýdy? Toýda aýdylýan tost diýip Ana. Häzir şu Hacı şu körpe Balkanabadda men goňşym bir mektepde okadyk. Men birinci klasa barymda da şaga mektepden gelýärken ýolary padiýany unup aýdym aýdýady. Şundan bärim şu padiýany unup aýdyp ber. Ýoksa talandım bardır umid edýän doğrudan da. Davaçy bir adamlar şulawlany TikTok haýpanadım barmy? Bar. Şeýle belledik şu ýerde. Sen ýöne bir kiňden ip ber, izi götürüp gidýär. Daway, menden saňa sowgat boldun, goňşy. Men geçip barýarkan pastaýany gyýryp aýdyp durýardyň sen, mara. Onuň men näme derdim? Soň waka dowam, başga dowam arkasyndan geçip başlady. Ýörme. Ana indi şunu dinläli. Yar geley, ey Hudaýym ey, arzum vardır ey adyňa. Wah ya bir barym ey, arzum vardır ey adyňa. Ey özbennäňi Yerim dolupdyr da dinlediňiz. Näýli bir oglany gollalyň. Bagsy typat ba. Ýaşlyk ba. Näçe ýaşynda? 30 mi? 30 ýene bir 10 ýyldan 40dan soň näme diýler? 40 diýler. Ha? 40dan soň 40 diýler. Öň diýler o. Indi 40dan soň öýtdi. Dam görýän 40 gella, dam. 40 damdan soň ene. Indi näme? Daha jynjan. Üstünlük. Hiç. Sungot näme söýýär? Bilýärmi? Sungot talantlar söýýär. Portugalya utmagy mümkin. Ýöne Türkiýe oýun gorkadýar. Portugalya utarýar, Türkiýe oýun gorkadýar. Oýun näçe gol ýerer öýdýän oýunny? Kim utsa wara? Kim utsa da 2-0 tapap durýar. Ýaxşy. Bugün Euro 24'de Türkiýe bilen Portugalya oýnaýar. Pikiriň aýyp prognoz ber. Oýun näýli bolar öýdýän? Portugalya utmagy mümkin. Ýöne Türkiýe oýun gorkadýar. Portugalya utarýar, Türkiýe oýun gorkadýar. Oýun näçe gol ýerer öýdýän oýunny? Kim utsa da wara? Kim utsa da 2-0 tapap durýar.